Türkiye Respublikasynyň prezidenti Rejep Taýyp Ärdogan 12-nji dekabrda Türkmenistanyň hemişelik bitaraplygynyň şanly 30 ýyllygy halkara bitaraplyk güni we 2025-nji ýylyň halkara parahatçylyga ynanşmak ýyly diýilip aglan edilmegi münasibetli Aşgabatda geçiriljek halkara foruma gatnaşar. Bu barada Türkiýanyň energetika we tebigy baýlyklar ministri Alparslan Bayraktar ma'lum etdi. Ministriň aýtmagyna görä, saparyň dowamyny tebigy gazyň üçünçüligi babatda hyzmatdaşlyk meselelerini ara alyp maslahatlaşmak meýilleşdirilýär. Alparslan Bayraktar Türkmen gazyny günorta gaz geçelgesi arkaly Ýewropa iýermek üçin uly mümkinçilikleriň bardygyny nazarda tutmak bilen Türkmenistany Türkiýe tebigy gazyň iýerilip başlanmagynyň Türk we Ýewropa bazarlary üçin möhüm habar bolanyny bellidi. Şeýlede geçiriljek bu halkara forumy Rossiýa Federasiýasynyň prezidenti Vladimir Putin, İran İslam Respublikasynyň prezidenti Masud Pezeshkianyň hem de Merkezi Aziýa döwletleriniň baş tutanlarynyň gelmegine garaşylýar.